Привет, как дела? Хорошо, Вот как у вас? молодая невестка ходит вот так. И закрывается она только для своих родственников мужа. А передо мной закрываться ей не обязательно. Hı? Nira var ya? Oturan Nira var ya? Kıydım çağır ya. Deşat, kaçına sene her gedek çağıran ılgak çığa. Öz başın öz çorap bilen okmaya kıydın. Tuğleme boy yeten kıydın vara. Gerek ol ubolkan öz etmeli, pasudan öz etmeli, kire öz etmeli. Qarad hemmi işi öz etmeli. Kakasının ecedinin kömekçisi bolmalı. Läme bir kıycağa diyen adam ha. Kaçına sene bir erata iyidin ılgap gördün ha. Öz başın öz çorapını düşündün mü? Gitmeni ne deyip çağırdı da gitme. Otur gitme. Kaka dedi mi? Kıydım ben çağır ya. Kaka dedi üstünden, kaka dedi. Kıydım çağır ya. Ay bağır kıydım. Salam mehriban, men muştoklarım. Yine men siz bilen pikir alışmak üçün bir näçe sorawlary orta attım bolyn. Şu mahal jogaplar gelip durda. Ýöne gelýän kommentariýalar ağlamaýyn. Men özüm okamok. Bir gyýjaga ýöretýär, şol okuýa. Göwnüne yaramady kommentariýany. Maňa aýdan ok udaly edip goýberýändir. Hemme kommentariýany okamok aman ul diýip gatyberýän. Bolsa araňyzda da. Indi başga zat. Indi problemam bar diýip ýazanam ýok diýip ýazanam ama ine erkek adam ýüregine näçe tan zenan ýerleşýär. Onuň aňyrdan gelen gelin kim bilen oňşanok. On her kim bilýändir o men beren sorawlamy. Her kim özüçe jogap berer oňa. Bir adamyň pikiri bilen ylalaşyp bolmaýar. Üç sorawam şeýle. Erkek adamyň ýüregine ýerleşýän denan aslynda 4 san diýip men okadym da ejeti, gyýdy, aýallygony hem maşgalasy. Onuň aňyrdan gelen kim bilen oňuşmaýar, ol her kimiň maşgalasynda bir hilek bolar. On her kim özüçe jogap berip biler. Men pikirimle ylalaşmaly däl, hiç kim. Ya problemaň barmy ýokmy diýip men problemi çözemok. Her kimem ýatdyr problemam ýok diýip problemam bar diýip ýatdyr. Her kim bir zat ýatdyrlar. Edil o üç soragadam bir agyrdan plan diýip jogap beren adam bolmaz. Plan ýerde şeýle ýazylypdyr diýip sebäbi her kim öz durmuşundan masal alyp jogap berip biler. Indi başga zat. Ne masal üçin biriniň oğlu öýlenjek bolýar, gudaçylyk etjek bolýar, ul oğlu. Durmuşdan alınan, bana gurrun ettiler. Durmuşdan alınan, onun oğlu, şo men halaşýan gyýdymy gudaçylyga bar diýär bolýan, ejeti. Şo gyýdy men gapymdan gelin bolup ätlemedi diýär. Eger sen şo gyýdy öýlenjek bolsaň, sen men oğlum däl diýär bolýan. Şu taýda oğlan näme etmeli? O problemalar çözmek bir de galmandyr, ýöne bizi gyzyklandyrýar, men gyzyklandyrýar şo zatlar. Men bile pikirde adamlar öz pikirlerini ýene aýdyp bilersiňiz da. Ejeti, eger şo gyýdy alsaň, men saňa emdiren süýdüme nardadyr, sen men oğlum däl diýär. Oğlan näme etmeli? Ejesini taşlamalymy? Ya ömrü boyu bile ýaşajak söýýän gyýdyny saýlamalymy? Şolaryň haýsyny saýlamaly oğlan indi? Mene oğluna sen ejeň saýladym diýip biljekkä, gyýdy saýladym diýip biljekkä. Siz näme pikir etýäňiz? Awa gowat ýuwaşykdan sarada gowy. Awa. Enge. Näme üçin käbir adam ýalňyş ýüzüne basylanda şonu boyun almaýarlar? Boyun alanok sebäbi özüniň näýilikdigini bilenok. Diňe özüniňki dogry diýip hasap edýär. Aslynda maňa biri sen şeýle diýse men şonu düzeltmek isleýän, ýalňyş hasap edemok, düşünýän şoňa. Dogrylat, agyrylat da onu her kim kabul edip bilmeýär. Hak dogryçylygyň dosty ýok diýler. Ýöne şonda da hakyky dost bolsa, şoň aýtmaly dogrylaty, ýürek edip. Utanýan dara. Näme fark käbir oğlan ördäde eýdi. Näde börfüň TikTokda eýle diýär. Özüne priýatny öz akyl çatda edýär. Çinden geçmän alaýjak da. Öz günäden boyun alanak, özün tananak. Onun özün daşyndan görüp başaranak. Şonçy adam her bir dediýän hereketini öz daşyndan görmeli.
Sebäbi şo ýalňyşlygy etmeden odal şol eden ýalňyşlyk oň üçin dogry diýip düşünýär şol. Şoň üçin hem başga tarapdan seredýän adam şoň ýalňyşlygyny daşynak görýär da şoňa fiýnap oturan adam görýär. Şol haçanna teň ýalňyşlygyny şeýle diýip ýüzüne aýdanna inkar edýär. Sebäbi ol ýalňyş diýip düşünmeýär. Ana oň dünýä garaýşynyň başgalygy. Akıllı adamlar da olsa özünün kemçiligi aýdylanna şonu dogry kabul etmän başarýarlar. Maňa halipalan bir zat diýipdi. Hiç kaçan adamın kemçiligini ýüzüne aýtma diýetdi. Men dogry özüme adamın kemçiligini aýdyp görmek hiçem ýüzüne. Şonu görüp durdum. Awo debe oňa aýtmaly adam bar ba. Birinji oçurt öýrenen boldan aýalyň aýtmaly. Awo ikinji oçurt enen ataň ba. Üçüncü oçurt dogry garnaşyň ba. Onuň şolaň aýtmadyk zatlarynyň biri barap aýtmak bir hilde. Onuň mene şonu ýarak pikir edýän. Indi soraň, näme gata ya? Ay ýüzüne aýdyp durdan gatar da bolmaly. Yanlış var. Men şu belki men yanlışım yüzüme men belki edýän, belki gowluk tarapyny edýär. Käbir varsa ay yok la şula içiň ýakyp diýär. Yanlış kim atýar şonu bilmeli. Özüne hakikat aýtsaň adam ýigren ýa. Ýöne aslynda şu gow tarap. Gow tarap mena şey diýip pikir edýär. Özünki dogry mu kadyp pikir etýärdi. Şoň üçin. Ay bilemem. Özüni kiçeldedi gelen o kıysasan öz ýalňyşyny boýnasyna gelen o şonu şey. Adam öz ýalňyşyny kabul edip bilmeýän bolsa gatarym, o döwlerim gatana döwmeýän zat bolýar. O tarapyna ýumşagyrak bolmaly. Ýöne aýdanda da eder gödöklük bilen aýtmalar. Ýa-da ýöne gödöklük bilen aýtmaly bolay ýaram bolyn. Onuň mene özüm kritika darany, kritika diýenleri türkmençe terjime edemizde. Komentarda häzir ýanyň oglana dortor. Kritika da türkmençe näme bolýany? Bende de häzir aýdaýyn. Türkmençe tanqid bolýar, dogry ýalanlara da bolaýdy. Tanqidi bellikleri hemme taraplaýyn özüň barada. Özüň gowlunma tarap ýüdüň şu tarapy bolsa, tanqidi bellikleri kabul etmeli. Beni köp adam şonu kabul edip bilen ok. Hynna, gatama gereken üçin. Köp adam dogry tankid edip bilen o. Olam şeýle. Ýüzüňe mal çyllatmalyň adam ýok. Bu paýçylygy elden bermeler. Dostlar aş başına söhbede çeker. Dostlar doyun muni dudunu deper. Başka dostlar verip yeter deper. Gecidirmediler düşman meter. Dayansa buycalar dilin elinden. Halaşta suçer bugün gönlün. Adamın dostu yasa boğundan. Şu dünya olmalı zınnan yeter. Adaydan inliyordum çayadam. Kudretun güçlüsü dostluk ey adam. Yabar makamından mukaddes adam. Çın dost gerek taltı eyvandan yeter. Yabar makamından mukaddes adam. Çın dost gerek taltı eyvandan yeter. Çın dost gerek taltı eyvandan yeter. Çın dost yerdiler Lukman'dan yeter. Menin söýgürimin şeýle gözleri bar. Şol gözlere meni intizar. Şol gözlere meni intizar. Ýüregimde senin gözleriň özler.